Sağlık Uğraş ve Derman Senagatı Ministri Mehmedowy pensiya gitmek sebäpli wezipesinden boşadýan. Siz gidiverin. Sağlık Uğraş ve Derman Senagatı Ministri wezipesine Muratberdi Gaýypowy belläp, onu Sağlık Uğraş ve Derman Senagatı Ministriniň ornmasary wezipesinden boşadýan. Gaýypow münbere geçinde täze wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahryman serdarymyz, şu gün meniň jogapkärlik wezipe berdiňiz. Bildirenimiz üçin köp sag bolun. Hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahryman serdarymyz, Sağlyk Uğraş ulgamynyň agdy bir işgärleri bilen bizim öňümizde goýulan ähli wezipelerini Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmekde. Ýylatymyň saglygyny goramakda. Ihlasymı, gujur gaýratymy, aýyrman zähmet çekjegim size ynandyrmagy ruhsat berin. Gahryman arkadaşymyň, arkadaşly gahryman serdarym, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt bähwetli, işleriňiz hemişe rowaç bolsun. Size üstünlük arzu edýän.